saniyeleşen bir geçmişimiz Türkmenistan'ın medeniyet günlerinden taniyen seferler şekillerimiz arkalı devam ediyor. What would you like to say about our Turkmen culture after this concert? Thank you very much for asking my opinion. My name is Dr. Cynthia Boa, Minister Councillor from the Embassy of the Republic of Zambia. It was wonderful to join the concert and the fashion show. It was wonderful, even though I couldn't understand listening to the music, I could get the sense of joy from it. I love listening to half of the music that sounded almost like operas, and I think the energy that came in from the dancing, both from the women and from the men, I could see from what the women were doing, that I could see the weaving, the carpets and everything. So I think just being a part of that, I can see a lot, not only about the culture, but I think about the way of life within. So it was interesting. And the fashion show was amazing. The colors were so vibrant, but I think it's the intricacy of the fabrics, of the weaving and everything that goes into it. I was really, really impressed. Thank you very much. We wish you good luck. Thank you so much. Thank you. Ohayo gozaimasu. Ohayou gozaimasu. What would you like to say about our Turkmen songs? Yes, they have very beautiful voice. This is my first time listening to the music, and I thought it would be a slower song, but very nice, very easy for me to listen. Yes, I enjoy very much. I was surprised because it's very beautiful, and the Obajang handcraft. I was really, how do you say? I didn't know they made it all by hand, right? Yes, very impressed. And how about our pishme? Yeah, oishii desu. Hai, amakute, very sweet, but not too sweet. Yes, I think a little bit like Japanese. We have something like this also. Yeah? Yes. Really? Yes. Oishii desu. Thank you very much. Arigato Arigatou gozaimasu. gozaimasu. Mehribon tomoshachilar, Yaponiyaning Tokio shahrini Türkmenistanning medeniyet günlerini şu yerda Yaponiyada okuyan Türkmen taliplarimiz görüp ayratin, quvonliq bizim gözlerimizde ayratin bir ıssa görünni. Ana bize şun Türkmenistanning medeniyet günlerinin konsertini alp barjylyk eden Yapon diline sayrap turan gıydymyz. Selvi eten we bilenim gürümdeş bolmagy makullyk. Selvi alys ýurtda bilim alýan öz watandaşlaryny görüp şu Yaponiyada Türkmen aýdym sabyny dinläp, Türkmen milli libaslaryny servisine tomoşa edip başyndan geçiren duygularyny biz bilen paýlaşaýsyň. Şäherleri geçirilerini sebäpli özümi Türkmenistanda ýaly duýdum. Türkmen dilini gurlaşyp, Türkmen aýdymlary dinläp, Türkmen milli içkileri görüp özümi hakyky Türkmenistanda ýaly duýdum we şoňa has beýendim. Öýüňizde barkaýdan ýaly bolansyň diýip umyt edýär. Öýüme barkaýdan ýaly boldum. Telli sen ýa terjümeçiligini etdiň, şu Yapon halky, şu ýere gelen mihmanlar bizim milli medeniýetimiz, sungatymyz, aýdym sarymyz hakynda nämeler aýtdylar, tomoşaçylarymyz aýtdy. Türkmen eşiklerini, elkeşde işlerini hayran galyp seredýärler we keteni, köýneklerimizi gowurýarlar we Ýapon köýneklerini de, ýagny milli kimono eşiklerini barlygy sebäpli has hemme özüne ýakyn duýýarlar. Hälim bir Ýapon denandan görümdeş bolamyz, olam aýtdy bizde de kimono bar diýip. Onuň ýene de biziň keştelemizde de hayran galylar. Özlerine de keşteçilik sungaty bar eken, özlerine mahsus derejede. Şu hakda näme aýdyp bilersiň Türkmen gyýy hökmünde? Hawalar hemme el işleri bilen meşgullanýarlar we köýneklerini el işleri bilen bezeýärler. Elbetde Ýapon eşikleri bilen Türkmen eşikleri tapawlanýar. Ýöne herse öz bolşly owdana. Selvi sen şu Yaponiýada Türkmen milli libasyny gördük. Sen bir aýda, edil watanymda ýaly duýdum diýip, senin bizi edil watanymyzda ýaly duýdurdyň. Öz okuw ýerimizde hem şeýle Türkmen medeni günlerini geçirýänligimiz sebäpli Türkmen eşiklerimizi hemşe de daşary ýurda çykan wagtymyzda ýanymyz bilen getirýär we boldugyça öz milli eşiklerimizi dünýä görkezmäne çalışýar. Berekelle, tuğulima biz sana kuwanyas, Türkmen milli libasyny, Türkmen gyýlary hasam owadan. Bizem sana okulunda uly sünükler arzuw edýär. Sag bolun. Gahrman arkadağımızın, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç bolsun.